Германия полностью разгромлена. Вечная слава героям нашей Родины. Толстой говорил: война – противное человечеству явление. Мы продолжаем наш проект «Память», и у нас уже второй выпуск. Сегодня у нас на очереди Бекшанова Рашида. Смотрим. Soğuş başlanğanda men 4-nji klassy bitirgen edim. 5-nji klassga baruu gerek edi. Bizde 5-nji klass Korbanda edi. Emin isim Matmasnyň, Regisniň. 12 çakırım Korban. Biz şanta 5-nji klassga ogy kılıp bardyk. Orlu berli 12 çakırımny. Adam soğuşga gitdi. Inem kalgysda işlegen. Men anasyň gaýtdym tagarga 2-nji ýyl. Şonan men kalgysga işge girdim. Ne işge goşsalar, şal işte işledim. Например, neyme? Kompaniyada aş sokturatlar, utarıp aş sokturatlar edi. Vatana yürüdüm. Ve neyme aş iletken treyer bilen, Clayton bilen, Orluk semena. Şonan men gel kalgysda işledim. Kaşa ýaýy. No men taýarkatan nime bulmagan. Rasna işte işlegen. O wagtda soğuşdan iyi bolgan. Itsime bulmagan ki. Esenetik nime ýok. Lepeşke çirk, kertupka gasyp. Bizneke bulgan asagybysny kertupka bizni meni soğuşga gitken, istabat etken. Bitire. Üýsübizge galmagan. Anasyň gaýtan neý tababys biz. Allah çok kiltep melle nime başak tüplep melle toýungan. Ýakşy gysynlar Ata-enelerinin ne buluşsunlar, olgaysalar, ata-enesini karasınlar mı ne şağı. Ağıllı olsunlar, tevbikli. Вот и подошла к концу очередная наша передача. Смотрите нас в интернете по адресу www.vk.com актуально72. С вами был Салават Мадиев, и, пользуясь своим клише, скажу: будет новая передача, будут новые жизненные истории. До свидания. Германия полностью разгромлена.